36 jelese ders hadisi zat talibinden nahmaduhu ve nusalli ala rasulihil kerim. Dersimiz baragly Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek sözü El kebairu el işraku billah ve hukukul valideyn Günah kebirleri Nebi Huda aleyhisselam sanapdyr şu hadisde 4 däneni. Ki awak näme Allah Taalaga şirk getirmeklik ene-ataň nafermaniyeti we katlun nefs nahak adam öldürmeklik we yeminul gamus we nahak da ýalandan kasam içmeklik. Dersimiz heniz şol awwalky bölek gürrüň, çünki beter möhüm gürrüň bolanlygy gerekli. Allah tebarek we taala şirki men başgaça käýipdir. Günah kebire şol. Bäzen şirkle bolýar adam küllen dinden çykarýar. Bäzen şirkle bolýar adamyň amalyny batyl etýär. Ýani sogap ýok şu manada. Teki amel şirkamiz bolsa ol amala sogap berilmeýär. Bu ez cümle öten akşamky jelesede, ondanky awalky jelesede gürrüň boldy. Gürrüň Allah tebarek we taalanyň bir has sypatlary bar. Şu Allah Taalanyň has sypatlaryna şerik getirmelidir. Allah Melek Newi rahmetullahi aleyh bir şahsiýeti ki Türkmen sährada umumy suratyny şony kabul edildi. O şeýle bir şahsiýeti ki Türkmen sähraň hüjresindäki okudylýan kitaplaň Fykhy taýdan şu Hudaýyň bendesi şoňa haşiýe ýazypdyr. Allama Leknewi rahmetullahi aleyhiň haşiýesi bolmasa, Hanefi mezhebiň Türkmen sähradäki başda töwerekde-de şeýle hüjreleri bir ýörtmeklik gyrak boljak çyndan dogrusy. Otam şondan şu meseläni sorapdyrlar. Mejmuatul Fetawa diýip bir kitaby bar. Şoň awwalky jildinde 27-nji sefesinde. O kitap gynansak-da biziň aralarymyzda ýok. Bir ştada Molana Gürgijiňkide 3 jilt kitap şu şonda bar. O Zahidan taraplarda bar ýöne. Şu biziň aramyzda muň adyna Türkmen Sähra Şerif dakyp, töwereginde Wehhabi diýip, küllem biziňkiler töwerege çykarman goýapdyrlar. Oň şu suratynda bar ahym biz kän zatlardan mehrum bolugly. Kän ylymlardan biz mehrum bolugly. O depedäki hadys kitaplar bolýan däl. Buhary, Muslim, Tirmizi, Nesai, Ebu Dawud, Ibn Maja, Muatta, Musnad Imam Azam, Muatta Imam Malik 8 däne kitap. 8 däne hadisi kitaby biz ahum boljak ýylymyz okytdylar bize. Buharyny awwaldan ta ahyryna. Iki jilt. Sahih Muslim awwaldan ta ahyryna iki jilt. Tirmizi awwaldan ta ahyryna iki jilt. Ebu Dawud awwaldan ta ahyryna iki jilt. Sunan Nesai'den bir jilt. İbn Majaň evvelrägini. Musned Imam Azam rahmetullahi aleyh, İmam Azam rahmetullahi öz kitabyny awwaldan ahyryna. Muatta İmam Malikden bir mukdar. Hadisi kitaplary ki, şu gynansak da biziň Türkmen Sary Şerifimizde şula okuyulmaýar. Şu garşyna galygly. Näme diýip, şun töwerege çykarylanak. Bärde hadis okuyulmaýan ne ki? Hadis kitabda okuyulýar elhamdülillah. Emma ol umda ehli sünnet wal cemaatda delil tutulýan kitaplardan gynansak da okuyulmaýar. Hop baraýly Allah Melek Newi rahmetullahi aleyh şonda sorapdyrlar şu ýaňky kitapda. Ki biri Hudaý Taalaň welilerini daşdan çagyrýarlar. Ýa falany ýetişeweri, dadyma ýetişeweri, muşkulym çözeweri diýip de çagyrýarlar. Şoň hakynda fetwa näme ýa imam diýip sorapdyrlar. Onda diýipdir, surete mezkur haram, belki şirki serihesi. Äp-äşgär şirk diýip, şirk bolýar diýipdir. Haramlyga haram, çünki şirkiň özi haram zatda. Şirkiň özi Pygamberimiz el kebairu el işraku billah diýipdir. Günah kebiräň özi haram zat, şirk de haram zat. Sureti mezkur haram, belki şirki serihesi diýipdir. Äp-äşgär şirk şu Hudaý Taala öwliýalar giden şehitleri ýene bir zatlary çagyryp-da öz halyndan habarly bilmek, Her ýerde sesiňi eşidýän bilmek, hajat rawa bilmek, muşkul goşa bilmek, işiň dogrulaýan bilmeklik äp-äşgär şirk diýipdir. Şo näme diýip? Çünki surat mutazamine etiba etigat elmi gaýb as. Şon sen şi ewliýalar, pirler, pygamberler ürk ürküdipdirler. Ýa-da şo diri bolsun. Pirler ýeke şo diri bolsun. Sen şi her wagt her zamanda menden habary bar diýmeklik Şuň ýaly elmi gaýyp bar diýip aýtmaklyk şu diýýär. Elmi gaýyp kimiň hasasy? Allah Taala hasasy. Kul la ya'lemu men fis semawati wal ardil gaýba illallah. Gaýby fakat Allah Taala bilýär. Hemme zatdan basyrgyly zatdan kim habar bar? Allah Taalanyň habary bar. Bu Allah Taalanyň sypaty. Allah Taalanyň sypatyny gelip sen mahluga berseň, şu etikady ilmi gaýyp bolýar we etikady mezkur şirki sarih diýip. Kamyl şirk bolýar şu diýýär. Şonda sen şu wagt sen çagyrýarsyň, ýetişýär diýýärsiň, her ýerde sesimi eşidýär diýýärsiň, ýene bir zat diýýärsiň. Ohm sen şuny gelip bara Huda bilen deňelip dursuň, şu syrahadan şirk şu diýipdir. Şonda sen şuny alimul gaýyp diýip aýtdygyň bolýar diýýär. Biziňkiler bu zatlara delilleri ýok ki. Näme delili näme? Hudaý eşitdirse eşitdiramaly. Men ol günde bir ýerde diýdim-de, Hudaý men diýdim. Hudaý tala Kuranda eşitmeýär diýipdir. Sen eşitmeýär diýen Hudaýyň mukabylynda sen eşitdirse eşitdiramaly diýme. Sen Hudaýdan gowul diýýäňmi sen? He? Allah ta şeý diýipdir Kuranda. In ted'uhum la yesma'u du'akum. Eger sen şu İsany ýene bir zat çagyrsaň, botlar köz jaýynda. La yesma'u du'akum sen eşitmekden çagyrmakdan eşitmeýärler. Welew semi'u fereden eşitseler mestejabu lekum. Size jogap bermeýärler. Ve yevmel kıyameti yekfuruna bi şirkikum. Erte kıyamet gün siz şu etirin getiren şirkiňize kufr etjekler. Näme diýip bir Hudaýa şerik etdiňiz? Hudaý ki alimul gaýypdy, hemme zatdan habarly, näme diýip bizi şolar bilen deňeltdiňiz diýip aýtjak. O bu taýda gürrüň kän. Inşallah o gürrüňi men başardan açyklaryn. Ki min dunillah bot bolýa öwliýalar dä falan nädip inşallah o gürrüňiň üstüne bararsyň inşallah taala. Onsa şey diýe beýan şirk şirk diýerler näme? Anki şirk der şer ibaret şirk diýerler näme? Şerik gerdadinen şerik gerdaniden kesi ýaçyny ba o taala der zat ýa syfaty muhtesse. Allah tebarek we taalanyň bir zatynda ýa syfatynda şoň Görmekliginde, eşitmekliginde, bilmekliginde, habarlylygynda. Şu sypatlary Allah Taalanyň has sypaty, şo bilen başga birini şerik etseň, Baýbatydyr Azze we Cel we ilmi gayb es-sıfatı muhtasib Allah Subhanahu we Taala mewaşat kema huwa musarrahun fi kutubul akaid. Akyda kitaplarda şu apaşkar geligili kişi hassa Allah Taalanyň hassasy. We şuny gelip bir mahluga bermeklik nauzbillah şol öwlüýalara, pirlere, pygambarlara ki ölüp gidipdirler ýa hatda welileri ki bar hem diri bolsunlar, şolar öz ýagdaýyndan her wagt her zamanda habarly bilmeklik şoň hakynda ilmi gyýby bar diýip aýtmaklyk şo diýipdir. Indi sen ilmi gyýby bar men diýemak diýip aýtda sen. Ýa sen şuny şeý diýmekligiň özi näme? Şu ilmi gyýby bar diýip aýtmaklyk diýipdir. Arada-da tagsyryň hüjresinde şo ders berýän wagtlam bir iki sany molla geldi. Onsoň şonda-da şuň üstünde gürrüň edende ol Hudaý eşitdirse eşitdiramaly falan. Men baba da Allah Melek Nebi rahmetullahi aleyh Mecmul Fetava awalky jildinde 21-nji sefesinde şu öwülýalaryň daşdan eşitmekligi fe inne sema'al awliya en neda min ba'idin leysa bi sabitin diýipdi. Öwülýalar sen zatlar sen daşdan çagyrýarsyň. Şu eşitmeýär diýip dur diýende. Nereken wada sirahatan nasy ulama Hanefi mezhep ba, öwülýalar daşdan çagyrsaň eşitmeýär. Sen eşitýär diýýäňmi? Sen getir deliliň bar bolsa.